Салам алейкум, всем вам добрый вечер, пацаны. Nastroyla qale ishlanishda. Hurmatli prezidentimiz, arkadaşlar qahraman Serdamning belli işi yani. Vatan dinge halk bilen vatan. Devlet dinge hem halk bilen devlet. Nasıl? Ha git ha ey. Arkadaşlar gül vatanımızda telekeşlerimiz bizi ütküşkü işler bilen gen kaldırmağını devam ediyor. Allah Teala sunğuda adamları yerden bir qarş yuqorda yüretiyor. Men şonu yarfetiyor. Be. Tapavudumuz şu. Yönököy adamlar yerden yürüyendir. Sunğuda değişli adamlar Huday tarafın berilen dehin adamlar bir qarş yuqordan uçup yürüyendir. Maranın basıp giden ayak izçe yok siz. Dayza sen maral dur diye oğa neme diyecek? Maral dur diye oğa sen beter köp uçuyan. Köp uçma. Yoksa yatırarla bomun okat. Ya men qatı ettim maqam sözümden. Ege ağan olur ağa F150 foradına görköt ya hormat müşteriler. King Ranch mine hormat müşteriler. Hemen de görköt ya hormat müşterilerimiz sonra ya. Nesibeden hemen de görköt mal ya hormat müşteriler görüşüne diye. King Ranch F150 çekil yani. İn ağırba sormak müşteriler. Gelstanka. Kille bak. Sunğuda işgari man aydımşı sağdanına bağışı halk bilen bağışında. Halk bizim bar ediyen işimiz halk şu. Divan aşağında köpsini tır edip koyla yara. Ben sırkta işledim. Batu'dan beyli rahat değerli dare. Şu an bir sene oturan aydımçılara aydasın geledi. Aydımlarda tanılayan sana vaştırlar yadetti. Nemeden moltlar gularak belki olla orada qoşqa ora faziliyadi. Inne faza ora qoşqa. Qadırlı davara qatnaşıcılar, hormatly mehmanlar. Häzir garaşdy. Baqy bir tarap Türkmenistan'ın prezidenti hormatly Serdar Berdimuhammedow şoňur hormat bilen söz berilýär. Salam hormatly müşteriler. Camry Argira. Bakası 19 yarım, 3 yarım motor, panorama. Bu baka hiç yerti yok. Yine gärüstänka bolsun et yarım müşteriler.本来应该从从容容、游刃有余，现在是匆匆忙忙，连滚带爬。本来应该从从容容、游刃有余，现在是匆匆忙忙、连滚带爬。Türkmenistan'ın meclisinin başlığı, Ministrler Kabinetinin başlığının orunmatarları, şeydegem yurdumuzun harbi ve hukuk koruyucu idarlarının yolu başları, hormatly prezidentimizi Türkmenistan'ın atqalanın arxitektori diyen hormatly adında kılmağı, hem de Talyk Oruç ve Derman Senatı işgarlarının günü münasibetli tüy sürükten mutladılar. Ha git ha ey. Fatih 22 yaşında. Ha. Eğer 10 yıl bundan doğulan olsa ne yaşında olurdu? 22 yaşında oldu. 10 yıl bundan doğulan olurdu. Ne yaşında olurdu? 12 olurdu. Evet. Onun bundan ol 12. Чего желаешь, смертный? Хочу быть всегда прав. Исполнено. Осталось 2 желания. Нет, у меня 10 желаний.
Ты сейчас серьезно? Это не так работает. Ты сказал, что я всегда прав. Да бля, иди нахуй. Hormatly adamlar, edi vatandaşlar, ýa-da garaşsyz bir-tarap döwletimizde ýerine ýetirilen işleri beýan etmek üçin Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow uly hormat bilen söz berýär. Argira! Ine bu ağa Halis Kemer gorkada diýdi, gorkatýasyna hormat müşteriler.本来应该从从容容、游刃有余。有一周45年的风，吹开光复的门，母亲把马祖语拍晒给归家的儿。İnamcan, bila saboyuňyz, bila pişoňyz lan. Beh, şuna 50 versem kan, ya 100 versem kan. Ya 50, biz köp bol 50 vereyim. Ya, 100 vereyim. Gowy hyzmat etdi bulaglar. Gowy hyzmat etdi 100 vereyim, näy bol ya. Çigim içinden urla. Ağamcan daşymdan urla oturan kelime. Baksana. Ha! Git ha ey! On yıl bundan doğulamadınız. Da. 10 yıl bundan bäri kardan çıkan boldun şu wagt näçe ýaşynda bolurdun? Ene da keldiň diň aýdyma berdiň şeýle-de. Aýtdy ol, näçe ýaşynda bolurdun? Bidem o. Türkmenistanyň meclisiniň başlygy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatyrlary, şeýlegem ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşçylary, hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň atgalynyň arxitektory diýen hormatly adymda kılmagy, hemde talyk goraş we derman senaty işgärläriniň günü münasibetli tüý sürekli mutladylar. Görürsün ene Serdar diýilýän şiir ödem super maşeni. Ölse bu almaýan mene. Görürsün ene Serdar diýilýän şiir ödem super maşeni. Ölse bu almaýan mene. Matematik tapa geçendin ha? Geçtim. Ha o? Ýöne halam opdum. Matematik men geometriden közen edin. Ondan arada ömrüm dedim dedi, vak o kaymalak ediydim. 10 yıl bundan doğulan, şu an 20 yaşında olsan, 10 yıl bundan doğulan olsan, neçe yaşında olurdun? 10 yaşında olursun da, 10 yıl bundan doğulsan. 2014 yılı doğulan çağa şu an neçe yaşında olurdu? 10 yaş artık da. Yaşlarım gidilsinler. Pevesem akalapım, rüzüm o banatum, rüzüm o banatum. Itu bandeme, alegem letelu, sabona boza, megya çotam magama tek tutalım. Sonra hormatly prezidentimiz Ha! Git ha ey!